Dostlar şu wagt hostele geldik. Hostel näçe kişilik? 6, 8, 11, ulan 3, 14 kişilik. Ne görürsünüz yani. 3 etaj. 3 etaj, 2 etaj, 3 etaj. Menki 1-nji etaj. Salin kamsul. Monkey bed. Şunyana gowy bahatam 18 euro adam maş 18 euro verdik ertireçenli. Ay gowy. Häzir goşsamy datlandy goýar. Bärde başga kişiler hem bar eken. $60 bärdi. Onuň bärde şunyana glady ba, tualet banyasy ba. Gowy arasajakan. Bulan men şonyalyk inni aşağıda gılgın sow telewizor hemmeler bar eken. Menem Polşadan getiren anakomum ady şonu ýejek. Soňandan iýip daşary çykarlýar. Bärsem 8-den soň karantin başlayan eken ýöne turistler gelip bilýär ýöne hemmeler ýapylýan eken kafe, olbul, käýerdatlar açylan. Ay görürs, ananna hawalaşar. Bizim hostelimiz, bulan hostelimizin köçesi. Näde çapdymy? Bizim onna betterik barýat şu atla. Baramyzdan soň aýdar. Amsterdamyň iň meşhur bolan ýerlerinden biri bolan gat ütgeşik meşhurluk. Dünýäde de köp ýerde tanalýar. Köp kişi tarapyndan tanalýan ýer. Ady Red Light Street. Ýagny Gyzyl ışık köçesi. Gaty köp adam gelýär. Bärde nähili meşhur. Her hileklat ba. Gay barlary bolsun, lesbian barlary bolsun. Bilem o kamera almak bolýarmy? Dalay nidim. Onna başladyk. Kän bildirtmän aljak boljak. Biram bu videony 18 ýaşyndan kiçiler görmesin. Girme, hadi korkkan ha. Ha. Enjoying? Enjoying? Yes. Keep watching the video, guys. Şu köçäň bu tarabam bärsem doğru her ýyllar ba. Şu wagt kamera almak gadagan öýdýän bar adat kan görkezler gelen oklar. Şoň üçin biraz bokup alýan. Look at this cup. Video alma çalıştım bolen gatqyn. Rat qyýrýarlar, aýna urýarlar. Bolanok. Onda salaja ratym çalışdym ama. Ay şunýalyk yer bärsem. Ýa aýdanmana bolýar. Bu kaçan gorkodayn. Şu tane şeyle başlaya. Şundan gidiyor.
Berden devam ediyor. Full. Aslında şu an adam ağır sebep ne için Amsterdam'da 8'den son karantina şu an yoğuştan yapılıp başladı. Berde hem de başlayarak erotik shop, sex shop, sonuçta lezbiyen barları, gay barları, hem de her iki ütküsük tappada 18 yaşından küçük olsanız bu kaçağa gelip oturman, gelmeğiniz maslahat beremok, şu an çıktık. Biram kan videoda alıp bilmedim tabi. Surat almak, video çekmek adağan bu kaçada. Şul aynaların hemmesinde birinci tajarına, ikinci tajarına şundan qıyıdlar dağıtlar var. Şundan qıyıdlar çağırıyor. Ütküsük tecrübe oldu benim için. Yani aylanyı qayıttık. Son yalaq, son aydan dedim. İkinci adam Devallen öydüyen. Son. Var ana. Var.